Liwap vilayatynyň Çärçew şäherinde ýaşaýan bir ildeşimiz oktyabr aýynyň 23-nä Özbekistanyň Daşkent şäherine okuw etmek üçin Farap etrafindaky Farap gümrükkanasyna baranda onu şol ýerdäki immigrasiýanyň işgärleri serhetden geçirmendir. Başyndan geçiren wakalary bize gurrun beren ildeşimiz bize şolary ýetirdi. Meniň çagam Özbekistanyň Daşkent şäherine okuw etmekçi bolup, gerekli bolan ähli resminamalaryny öňünden taýýarladyk. We kemsiz bir ýagdaýda oktyabr aýynyň 23-nä Özbekistana geçmek üçin Farap etrafindaky Farap gümrükkanasyna geldik. Biz ol ýere baryp ýetenimizde bizden başga da 7-8 san ýaş oglanlar we gyzlar Özbekistana okuw etmek üçin serhede gelipdirler. Netijede çağalarymyz şol gümrükkananyň pasport barlygyndan geçmekçi bolanlarynda şol ýerdäki emigrasiýanyň işgärleri olaryň hiç birinem serhetden geçirmän ýygyna uğratdylar. Sonra biz enatalar bolup, näme üçin biziň çağalarymyzy serhetden geçirmeýärsiňiz diýip şol emigrasiýanyň işgärlerinden soradyk. Olar bize bu sorawy gidinde ýaşaýan ýeriňizde degişli bolan migrasiýa gullugyndan soraň. Sebäbi şolar siziň ýurtdan çykmaňyza ruhsat beren oklar diýip jogap berdiler. Mundan başga da gümrükkanadaky şol emigrasiýanyň işgärleriniň özlerini alyp barışlary gödük we tertipsiz. Biz bilen gürleşişleri gaty agyr we bizi sylaman haýwatly sözler bilen bize jogap gaýtarýarlar diýip başyndan geçiren ýagdaýlaryny bize gurrun berdi. Farap gümrükkanasyndan biz ýzymize gaýdanmazdan soň şol ýerdäki 7-8 san serhetden geçip bilmedik türkmen studentleriniň enatalary bolup, ýaşaýan ýerimize degişli bolan Liwap vilayatynyň migrasiýa gullugyna baryp, ýagdaýlary boluşýaly gurrun berdik. We biziň çağalarymyzy näme sebäpden serhetden geçirmeýärler diýip soranmykda, siziň çağalaryňyzy uğratýan Daşkentdäki uniwersitetiňiz bilen Türkmenistanyň arasynda ulalaşyk baglanyşylmadyk. We şol sebäpden serhetden geçirmeýär diýip jogap berdiler. Sonra ol enatalar migrasiýadan çykyp, vilayat bilim bölümine baryp ýagdaýlaryny boluşýaly aýtypdyrlar. Bilim bölümi hem şol Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky ulalaşyk baglanyşylan uniwersitetleriň sanawyny çykaryp beripdirler. We hakykatdan da Taşkentdäki uniwersitet şol sanawyň içinde bar eken. Biz bilim bölüminiň beren resminamasyny alyp täzeden vilayat migrasiýa gullugyna bardyk we alan resminamamyzy şol gullugyň ýolbaşçysyna görkezdik. Gullugyň ýolbaşçysy bolsa bu gezek bize bahana tapyp bilmän. Bize oktyabr aýynyň 23-den soň Türkmenistandan Özbekistana student goýbermeli däl diýip Aşgabatdan buýrup geldi we şol sebäpden biz sizi ýurtdan çykaryp bilemizok diýip jogap beripdir. Migrasiýadan kanagatlanarly jogap alyp bilmedik enatalar soňra Çärçew şäheriniň poçta gullugyna baryp 4 san sözde ministrliklere arza ýazýarlar. Olar: 1-nji sözde Daşary işler ministrligi, 2-nji sözde Adalat ministrligi, 3-nji sözde bilim ministrligi, 4-nji sözde içeri işler ministrligi. Bu ministrliklere jemi 16 sany ene ata bolup arza ýazýarlar. Yadan arzalaryny degişli ministrliklere uğratanlarından soň 4 sany ene ata Aşgabatdaky migrasiýa ministrligine gidýärler we başyndan geçirenler gurrun berip ministrlige degişli arza ýazandyklaryny aýdýarlar. Olar bize ýazylan arzanyň jogabyna garaşmagymyzy tapşyrdylar. Netijede ol ýerden hem kanagatlanarly jogap alyp bilmedik diýip çykgynsyz güne düşendigini dile getirdiler. Sonra vilayatymyzdaky migrasiýa gullugyna baryp 4 san degişli ministrliklere arza ýazandygymyzy aýtdyk. Bu gezeken bize migrasiýa gullugynyň ýuristi bolan Baba Murat diýilen bir şahs egerde şol 4 ministrlik ýazylan arzalar seljerenlerinden soň hemmesi bir agdan siziň çağalaryňyzyň ýurtdan çykmagyna ruhsat berseler, biz çykaryp bilýäs. Egerde işlerinden birisi ruhsat bermese, onda biz hem siziň çağalaryňyzyň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermez diýip jogap berendigini we şular ýa zerur bolmadyk işler bilen ýurdun hökümeti bilkaslaýyn öz halkyny meşgul etdirýändiklerini gurrun berdiler.